Wagt geçýär, adamlar üýtgeýär, emma hakykat her wagt öz ornunda galýar. Sady Şirazy diňe bir şahyr däldi, onuň sözleri ýüzýyllyklary ýagtylandyrýan bir paýhas çeşmesidi. Bu wideodaky sözler diňe bir gulaga däl, eýsem, kalbyňa täsir etýär. Sady Şirazynyň sözleri bilen gözümizi ýumup, geçmişe syýahat edeliň. Adamyň iň uly duşmany öz nebsidir. Ýykylan göwün hiç wagt öňküsi ýaly bolmaz. Ýagşy söz doň ýüreklerem çözüp bilýär. Ýamanlyga ýagşylyk bilen jogap bermek beýiklikdir. Bilim bir duran deňizdir. Dymmagy we gürlemegi ýerini bilseň kiçiler. Men-menlik bilimiň duşmanydyr. Hakyky dost ajy hem bolsa hakykaty ýüzüňe aýdyp bilýändir. Diňe özüni bilýän adam öz aýnasynda bogular. Dil ýarasy gylyçdan ýiti. Gowy häsiýet altyndan gymmatlydyr. Ýamanlyk bilen jogap bermek aňsat, bagyşlamak beýiklikdir. Ýagşylyk etýän özi üçin etýär. Her zady her ýerde aýtma, wagtyna garaş. Az sözle, köpräk oýlan. Halky kiçeltýän adam özüni beýgeltmez. Rehim etmeýäne rehim edilmez. Özüni tanan Hudaýyny tanar. Sözüň gymmaty dyman wagty belli bolar. Nadan bilimsizligi bilen jezalandyrylar. Köp bilýän däl-de, köpe düşünýän adam bol. Seňki dogry bolsa, goha gerek ýok. Baýlyk malda däl, ýürekdedir. Hatda duşmanyňa garşam adalatly bol, dostlaryň saňa ynansyn. Her bir söz sözläniň aýnasydyr. Sabyr ähli gapynyň açarydyr. Saňa edilen erbetligi ýadyňdan çykar, emma beren sapagyňy unutma. Bir damja paýhas müň ýyllyk nadanlygy ýeňer. Sady Şirazynyň sözleri wagtda däl, adamzadyň kalbyna degişli. Bu sözler asyrlardan aşyp öz paýhasyny ýitirmän biziň günlerimizde her birimize täsirli kömek bolup durýar. Belki-de bize iň gerek zat bizi özümize getirjek paýhasly sözlerdir. Eger bu sözler saňa täsir eden bolsa, teswirlerde iň halan sözüňi ýazmagy unutma. Laýk goýup, bu paýhasly sözleriň başga adamlara-da ýetmegine kömek et. Kanalymyza agza boluň, paýhasly sözler bilen durmuşyňyzy täsirli geçiriň!